Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Hopstar A 60 Ultra dostlar 450 wattlyk geldi JBL-den galanok bu Hopstar. Bu remeni mikrofony muňa serediň dostlar mu agyrlygyna serediň. O ine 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 size Hopstar. Kolonka. E şuny ýazanlary bara o taýy kolonka däl o ýalňyşma. Kolonka bäri kolonka görýäňizmi ine. Ine kolonka bäri. Uý düşüp gitjek da. Bu tarapam kolonka. Görýäňizmi kaçtwasyna serediň. Mýahki kaçtwasy. Hemme ýeri rezin plasmas. Gowy kaçtwasy bar eken dostlar. 450 wattlyk dostlar. Ine size Kolonka. Han muny açalany. Ýalňyşyna serediň. Ine size. Dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýandyrys. Bu janawary öýüňize dostawka edip berýändiris dostlar. Türkmenistanyň ähli ýerine dostawka bardyr. Janyňyz sag bolsun. Aşakda kommentariýada ýazyň nomerimi ugradaryn. Dawayte dostlar.